وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. والله تبارك وتعالى نامان استثنى ذا أتعدي وإجر ذا خداين برن نغمتلر نثانا مقصب olsanız ثانا بتكد بالمرثنز تحقيق إنسان أذن ظلمتيان ونهاية كفران نعمة ناشكر بولياندر. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. يادت حضرت إبراهيم أيضا وقتني حضرت إبراهيم بيت الله بنا edip farıg bolondan soň munajatını aýtdy. Perwerdegara, şu Mekke şäheriniň ählini emno amanda aýlandyr we meniň awladymy botu ibadet etmekden sakla. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. Perwerdegara, tahqiq botlar adamlardan köfsini gumrah etdiler. Yani sebep boldy gumrah bolmaklaryna. Pes her kim maňa tabyg bolsa, pes ol mennendir. We her kim maňa asi bolsa, elbette sen gafurdursyň, magfiret edersiň we rahimdirsiň, bendelerine rahm edersiň. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. Ey Perwerdegarym, tahqiq men bäzi awladymy sükunet etdirdim bir zaraat bolmaýan derrede. Sen öýüň ýanyna, yani käwän ýanyna, Hudaýa şolar namazyny käwän ýanyna okuysunlar we eda etsinler diýip, pästen bäzi insanlaryň galplaryny şolaryň tarafyna maýil et. Şolaryň tarafyna şowg edip gelsinler. Ve şolara anwa aqsam miwelerden rızk ber, şayet şolar şükür edip şükürni berja etsinler. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. Perwerdegara, tahqiq sen biziň mahfi etýän zatlarymyzy we aşkar etýän zatlarymyzy bilýändirsiň. Ve Allah tebarak ve taalaga yerde we asmanda hiç zat mahfi kalmaz. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. Hamd ve sena Hudaýa bolsun ki maňa garryan wagtymda Ismail we Ishaqa ataatdy. Tahqiq men Perwerdegarym dugalary eşitýän we kabul etýändir. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. Perwerdegara, meni namaza muwazyp bolup namaz okuyanlardan aýlandyr we meniň awlatlarymdan namaz okuyan we namazyna muwazyp bolýan aýlandyr. Perwerdegara, men dogamy kabul et. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. Perwerdegara, meni ve ata enemi mağfiret et ve müminlerini de mağfiret et. Bennelerin emellerinin hesap edilecek gününde. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. والله tebarek ve taalany zalimlerin etýän işlerinden gafildir diýip güman etme. Tahqiq şolary bir gün üçin ta'khira goýar ki ol günne gözleri xira bolup açyk galar.